Türkmenistan'dan Azatlyk Radiosynyň azathabar.com web saytyna Sayfon 3 proxy ulgama arkaly howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Sayfon 3 siziň internetdäki şahsiýetiňiziň gizlinligini ýokary derejede üçin etýär. Türkmenistan'dan her günde Sayfon 3 arkaly 1,5 milyon gezek peýdalanylyp petiklenen saytlara girilýär. Sayfon 3 dowamly özgörýär. Şonuň üçin ony her 2 hepdeden täzelep durmagy unutmaň. Azatlyk Radiosyny Sayfon 3 bilen howpsuz ýagdaýda iýerler. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Aşgabatda güýçli ýagyşyň netijelerini ýok etmek boýunça işler geçirilýär. Azatlyk Radiosynyň Aşgabatdaky habarçysynyň 17-nji maýda aýtmagyna görä, häzirki wagtda suwuň üýşen ýerlerini aratylýarlar. Esasan Atatürk, Öňkü Sowetski we Podvoyskowa köçelerinde. Häzir bu köçeleri böleklen ýapyp aratylýarlar, soň bolsa ýuýarlar diýip Azatlygyň habarçysy görünýärdi. Mundan bir gün öň ýagyşdan soňky bu aratylyş işlerini kommunal hyzmatlaryň işgärlerinden başga da käbir döwlet idaralarynyň işgärleriniň hem çekilenligi habar berilipdi. Aşgabatyň ýaşaýjysynyň Azatlyk Radiosyna aýtmagyna görä bu işler 17-nji maýda ýerden hem dowam etdirilipdir. Howa hemeni çekdiler we şu ýerden olaryň köpüsi suw alan köçeleri aratylýarlar diýip Azatlygyň söhbetdeşi aýtdy. Aşgabatdaky habarçylarymyzyň söýlerine görä birnäçe günläp ýagan güýçli ýagyşlaryň netijesinde Türkmenistanyň paýtagtynyň merkezi köçeleri şol sanda Türkmen başy şaýoly we bu ýerde ýerleşýän binalary suw batypdyr. Aşgabatda dören ýagdaýy görkezýän videolar we suratlar destine sosial mediada peýda boldy. Azatlygyň habarçylary 17-nji maýda ýagyşyň umumyň ýagmanlygyny, topragyň gurap başlandygyny emma ýollarda palçygyň köpdigini habar berdiler. Şeride olar elitne diýilýän ýokary oňoýlukly jaýlaryň aşaky gatlarynda we awtoduralgalarda suwuň köpdigini, awtologlaryň suwda duranlygyny habar berdiler. Aşgabatda ýagyş suwunyň iň köp ýagýan böleginde hökümet binalarynyň, edaralaryň, mehmanhanalaryň we ýokary oňoýlukly kaçan ýaşaýyş jaýlaryň birnäçesi ýerleşýär. Hut bu protokol köçelerinde we şol ýerde ýerleşýän köp gatly elitkalarda drenaj sistemasy ýok. Diňe ýagyş suwuny ýygnaýan kanalizasiýa gözüňünde tutulan, olam doly güýjünde işlemeýär, destine hapalanýar diýip Azatlygyň Aşgabatly söhbetdeşleriniň biri bellidi. Yerli tynçylaryň pikirine görä güýçli ýagyndan soň suw ýygnanmagynyň sebäpleriniň biri ýollaryň we binalaryň proýektirlenmegindäki we gurulşyndaky näçazlyklar bilen bagly bolmagy mümkin. Aşgabatyň birnäçe ýerlerini öňem suw alypdy. Munyň bilen bir wagtda Azatlygyň habarçylary ýagyndan soň Aşgabatyň köçelerinde palçygyň emele gelenligini, ony köçelerden ýygnap ekdiýänligini habar berýärler. Mundan bir gün ozal Azatlygyň çeşmeleri geçen hepdede Aşgabatyň töweregindäki daglarda tiliň emele gelenligini habar berdi. Emma til we birnäçe günläp paýtagtda ýagyn barada döwletiň gözükçüligindäki media serişdeleri habar bermedi. Bu ýagdaý ýurt resmileri hem agdamady. Türkmenistanda tebigy ýagdaýlar esasan beýrançylykly hadiseler barada adatça resmi habar berilmeýär. 2017-nji ýylyň awgust aýynyň ortalarynda Türkmenistanyň Ahyl we Balkan vilayetleriniň ençemetrawy tilden weýran boldy. Azatlyk Radiosynyň tasdikladyp bilen maglumatlaryna görä, şonda 30 çemet adam wepat boldy. Mallaryň müňlerçe helak boldy. Elektrik we gaz üçünçülük sistemasy tandan çykdy. Türkmenistanyň hökümeti geçen ýylky til barada maglumatlary resmi derejede tasdiklamady. Emma garaşsyz media maglumatlarynyň soň Aşgabatyň daşynda tilin gelmeginiň öňüni almak boýunça çäreleri kabul etdi. 15-nji maýda Aşgabaty suw alan wagtynda prezident Gurbanguly Berdimuhammedow paýtagtda dikoçarly aýlandy. Resmi maglumatda döwlet baş tutanyň territoriýalaryň ekologik ýagdaýyna esas ün berenligini belledi. Emma suw joşguny agdamady. Şaýatlaryň sözlerine görä edil şol pursatda şäher ýagyş zerarly suwa batypdy. Prezident dün ýene-de dikoçarly aýlandy. Şonda tutuş şäheri ýagyş suw alypdy. Awtologlar söýüň hakyky manysynda ýüzýärdi. Telewizorda bolsa onuň şäheriň nädip awadanlaşýanlygyny görenligini habar berdiler diýip Aşgabatyň ýaşaýjysy Azatlyk gören söhbetdeşliginde belledi. Azatlyk Radiosu Telegramda. Bizi Azatlyk Radiosu sözü bilen tap bilersiňiz. Azatlyk Radiosu arkaly öz maglumatlaryňyzy ýyle ýetirmekçimi? Biz bilen Telegram arkaly ýagny goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňiziň gizlin taklanjakdygyna kepil etýäris. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi.
Häzirki wagtda Daşoğlu welaýatyny halkara tiz pul geçirim hyzmatlaryny hödürleýän Western Union'un işi çäklendirildi. Bu barada Azatlygyň çeşmeti 16-njy maýda maglumat berdi. Mundan ozal agdalýan kampaniýanyň üstü bilen Türkmenistanyň günüň dowamyny $15 möçberini daşary ýurda pul uratmagy mümkinçilik berilýärdi. Beýleki tarapdan Western Union arkaly daşary ýurtlardan Türkmenistana uradylýan dollar döwlet kursundan ýagny 3,5 manatdan pulun eýesine gowuşdurulýar diýip çeşme gurrun berdi. Azatlygyň ýurdun içindäki habarçylarynyň maglumatlaryna görä häzirki wagtda gara bazarda dollaryň bahasy 19-20 manada ýetdi. Ýaltydyp geçdik ýurda ykdysady ysgynsyzlygyň aralaşmagy bilen Türkmenistanyň daşary ýurtlara pul uratmagy mümkinçilikleri baryp 2016-njy ýylyň ýanwar aýyna çäklendirilipdi. Köp sanly Türkmenistanlynyň azatlygyň habarçylaryna gurrun bermeklerine görä bu talaplardan esasan daşary ýurtlarda bilim alýan türkmen talipleri we olaryň eni atalary täsirlenni. Hususan soňky aýlarda daşary ýurtlarda bilim alýan Türkmenistanly talipler ýyzda galan howsarlarynyň özlerini urudan madda serişdeleriniň türkmen banklaryna bökdülmegi bilen bagly sebäplerden maliýe kynçylyklaryna sebäp bolýarlar. Keseki ýurtlaryň ýokary mekdeplerini okuyan aýry başga onlarça türkmen talibi dürli döwürlerde azatlyk bilen habarlaşyp duçar bolýan kynçylyklary hakda gurrun berdi. Türkmenistanlıları halkara pul geçirim hyzmatlaryny hödürleýän kampaniýalaryň alyp barýan işlerini çäklendirmek boýunça häkimiýetler 2016-njy ýylyň 2-nji günlerinden başlap dürli talaplary girdiler. Şol bir wagtyň özünde 2016-njy ýylyň iýul aýyndan başlap Western Union arkaly daşary ýurtlardan Türkmenistana pul uratmagyň düzgünleri hem häkimiýetler tarapyndan bekedildi. Şonu Türkmenistanyň pulu kabul edýän tarap maliýe serişdeleri urudynyň garyndaşlyk derejesini görkezýän guwanamany, şeride urudyjynyň bu pullary nädip gazananlygy baradaky aýlyk kepilnamany görkezmäge borçly edildi. Bu ýagdaýdan daşary ýurtlarda zähmet çekip ýyzda galan dogun garyndaşlaryna maddi taýdan kömek edýän Türkmenistanlylar täsirlenni. Häkimiýetleriň bu çäklendirme çäreleri halkara synçylaryň Türkmenistan garaşsyzlyk ýyllarynyň iň agyr ykdysady krizisini başdan geçirýär diýen wagtlaryna gabat gelýär. Halkara pul geçirimleri boýunça gadagançylyklaryň depgininiň güýçlenmegi bilen ýylatyň bu ugurdaky zerur bolan talaplary kanagatlandyrylmazdan täze düzgünler girdilip başlandy. Munyň netijesinde wagtyl banklaryň öňüne uzy nowatlar emele geldi. Mysal üçin fevral aýyna Azatlyk radiosyna gelip gowşan bir videoda Lewap welaýatyna ýerleşýän bir bankyň öňüne dören basabaslyklar görkezilýär. Kronika Türkmenistan neşri 10-njy may günü Türkmenbankyň Daşowuzdaky bölüminde Western Union arkaly daşary ýurda pul iýermek üçin jeton almakçy bolýan adamlaryň nowatyny bir aýalyň aýak astyna düşüp ölenligini 15-nji maýda habar berdi. Neşriň maglumatyna görä ennamy döwülip ýenjilen 50 ýaşlarynaky aýal huşuny ýitirýär we şol günüň agşamy aradan çykýar. Öňe sürilýän maglumaty Azatlyk radiosynyň welaýatdaky habarçylary tasdiklamady ýöne Azatlygyň gurundeşleri welaýatyň çägindäki Western Unionlaryň häzirki wagtda işleriniň totadylandygyny habar berdi. Western Union Türkmenistanlary halkara pul geçirim hyzmatlary bilen üpçün edýän ýeketäk kampaniýadyr. Şu ýylyň mart aýynda paýtagat Aşgabatda hereket edýän beýleki bir firma ýagny MoneyGram ýapylypdy. Gepleýär Azatlyk radiosy. Habarlar günneligi gepleşigimizi men Sahra dowam etdirýärin. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow Renesans Holding kompaniýasynyň başlygyny kabul etdi diýip 16-njy maýda Türkmen Döwlet Habarlar Gullugy habar berdi. Bu kompaniýa Owodundepede gazdan benzin öndürýän zawod gurýar. Şol bir wagtyň özünde Türkmenistanly häkimiýetler Galant kompaniýasyna awazada humar oýnalýan kazino gurdurmakçy bolýar. Görnüşinden Türkmenistan ýurda ykdysady ysgynsyzlygyň awanýan wagty gymmat bahaly deshalaryň we uly möçürde tirişde sarp edilip bina edilýän taslamalaryň gurulşyny säginmeden dowam edýäni çalym edýär. Duşuň başynda Renesansyň ýolbaşçysy dünýäde deňi taýy bolmadyk möhüm deshany Ahal welaýatynyň Owodundepe diýen ýerinde tili gazdan ýokary hili awtomobil benzinini öndürýän zawody gurmak boýunça alınıp barlayan işleriň ýerine ýetirilişi barada prezidente habar berdi diýip Türkmen medeniýeti belleýär. Habarda aýdylmagyna görä prezident gazy gaýtadan işleýän zawodyň ähmiýetini belläpdir we Renesansyň
ýolbaşçysynyň ünsüne ähli işleriň ýokary hilli we şertnamada bellenlen möhletlerde ýerine ýetilmegini üpçün etmegiň möhümdigine çekipdir. Aşgabatyň iri guruluşyk taslamalary boýunça Türkmen hökümeti bilen şertnama baglaşan käbir daşary ýurtly kompaniýalaryň hökümetiň tölegi ukypsızlygy sebäpli özlerini tawşyrylan guruluşyklara hinidem girişmändigini adatlygyň çeşmeleri düýün habar berdi. Olaryň hatarynda Fransanyň buýuk kompaniýasy we Türk kompaniýalary agdalýar. Beýleki bir tarapdan Storm International Galland kompaniýasy awada kazino gurmaga gyzyklanma bildirýär. Medbuat habarlaryndan ma'lum bolşuna görä 8-nji maýda Türkmenistanyň senatçylar we telekeçiler birleşmesiniň başlygy Aleksandr Dadaýew agdalýan kompaniýanyň ýerine ýetirji direktori Darren Kim bilen duşupdyr. Ol awada milli syýahatçylyk zolagynda kazino gurmaga gyzyklanma bildirýär diýip SNG Today neşri 16-njy maýda habar berdi. Ýöne agdalýan taslamalar boýunça habarlaryň medbuatda peýda bolýan wagty adatlyň ýagdaýlardan habarly çeşmesiniň maglumatlaryna görä Türkmen hökümeti şertnama laýyklykda käbir daşary ýurtly kompaniýalara ynanylan proýektler üçin tölenmeli başlangyç tölegleri hem geçirip bilmeýär. Çeşmenin habar bermegine görä buýuga we Türk kompaniýasyna ynanylan taslamalaryň umumy töleginiň hatda 10% hem geçirilmedi. Şertnama laýyklykda tölegiň adyndan 20-30% öňünden guruluşy ýerine ýetirýän firma geçirilmeli. Gurulmaly mehmanhana işi berilende Türkmen hökümeti şertnama gol çekilen madyna tutuş edilmeli işin töleginiň 20-30%-ni işi alyp barjak firma geçirmeli. Emma häzirki wagtda agdalýan töleg valyutada bolan soň hökümet üçin firmalara töleg etmek kyn düşýär. Başdaky ujuýpsyzja tölegleri geçirip bilmeýän hökümet bilen elbetde buýuk ýaly Ýewropaly firmalaryň işleşesi gelmese gerek diýip adatlyň ýagdaýdan habarly çeşmesi aýtdy. Ol agdalýan guruluşyklaryň mundan 1-2 ay odal başlamalydygyny ýöne töleg bilen bagly dörençigin sebäpli işleriň saklanyp gelýändigini aýtdy. Adatlyň paýtagtdaky ikinji çeşmesi hem öňe sürilýän gurulňlar tasdiklap, hususan da bu ýygyň işe başlamak üçin howlukmaýandygyny aýtdy. Maňa ma'lum bolşuna görä hasaplaşynyň görnüşi boýunça ulalaşyp bilmän soň fransuzlaryň buýuk kompaniýasy işe girişmäge howluganok diýip ýagdaýdan habarly çeşme tasdiklady. Öňe sürilýän habarlaryň peýda bolýan wagty awazada bina edilmegi gözüňünde tutulýan kazinonyň haýsy serişdeleriň hasabyna guruljakdygy, owadan depede gazdan benzin öndürjek zawodyň şertnamada bellenen möhletde tamamlanyp tamamlanmajagy nämälimliginde galýar. Adatlyk radiosynyň adathabar.com şeýlede Türkmenistanda pitikli beýlik saýtlara hiç kili bökdünsiz girip bilmek üçin Sayfon 3 proxy ulgamyndan peýdalanyp bilersiňiz. Proxy ulgamyny psipxon3.com web saytyndan indirip onu kompýuteriňize ýa-da smartfonuňyza gurnap bilersiňiz. Sayfon 3 proxy ulgamy dowamly täzelenýär. Şol sebäpli onu psipxon3.com web saytyndan täzelep durmagy unutma. Gepler Adatlyk radiosu efirde siz bilen men Sultan Atçyly we gepleşiklerimi dowam etdirýär. Türkmenistanda azy harytlarynyň käbir görnüşleriniň tapdyrmaýandygyny, harytlaryň bahalarynyň bolsa ýygy derli ýokarlanýandygyny görse bolýar. Prezident atlandyrylýan Metka ýagynyň Türkmenistana ortatdan getirilýändigini telekeçiler aýdýarlar. Soňky hepdeleriň dowamında prezident atlandyrylýan Metkanyň satuwda tapdyrmaýandygyny sebäplerini hem telekeçiler dollaryň gara bazarynyň ýokarlanmagy bilen düşündirýärler. Aşgabatly ýaşaýjylaryň aýtmaklaryna görä, dollaryň gara bazardaky narhy 18-20 manat aralygynda ýokarlanýar. Bu ýokarlanjak bazardaky narhlary her gün öz täsirini ýetirýär. Aşgabatyň altına atlandyrylýan Gündogor bazaryndan prezident Metkany gözläp hem tapyp bilmedim. Aşgabatyň Teke bazary atlandyrylýan bazarynda bu Metke satuwda bar ekeni, emma onuň 1 kilogramynyň bahasy 125 manata durýan eken diýip Adatlyk radiosy bilen töhbetdeş bolan Aşgabatly pensioner täjribeli daýda gurrun berýär. Ortatda öndürilen ýokary sortly ekonomik Metka ýagynyň bolsa 180 gramlyk gaplanyň görnüşiniň 25 manata durýan 10 kilo öwürsen 1 kilosynyň bahasynyň 139 manata düşýändigini hem täjribeli daýda sözüne goşýar. 380 manat pensiýa alýaryn. Alýan pensiýamy bir aýa bölsem günüme 13 manatdan düşýär. Şu meçlerdäki pensiýa bilen kilosy 125 ýa 139 manata durýan Metkany satylan bolmajagyny aýdyp hem oturmaly dälimkä diýärin. Metkany odal gözläp tapyp bilmedik bolsam, onu tapan halatymda hem bahalaryny estip ýygyma öwrülip gaýdy berdim. Ýarawsızlygym sebäpli derman
zerurlygy hem älisin düýde çykyp dur. Ýaşaýan jaýmyň kommunal hyzmatlary, gaza, suwa, elektrik toguna zirdi bile tölemel pullar töledim. Diňe bir meske däl, çörek pulymy hem ýetirip bilemok diýip täjrübe edildi gözüne ýaşaýlýar. Nähili döwür nähili zamana boldy. Diýip ýaşaýjylaryň häzirki wagtda alýan aýlyklarynyň diňe iýmiti hem ýetmeýändiginden juda kösenýändiklerini indi ýuwaşlyk bilen däldi. Gatyrak ses bilen aýdyp başlandyklaryny eşitden bolýar. Ýaşaýjylar alýan aýlyklarynyň iýmiti ýetmeýändiklerinden eýrenteler, telekeçiler dollaryň gara bazarynyň ýokarlanmagynyň öz sowdalaryna juda yaramaz täsirini ýetirýändiginden, sowdalarynyň haly ýatyp barýandygynyň eýrenýärler. Ortatda öndürilen ýarym litrlik gaplanan iň ardan hasaplanýan Baltika piwosynyň sowdasyny edýärdim. Uzal onuň bir çeşetiniň bahasy 8 manata düşýärdi. Dollaryň gara bazarynyň ýokarlanmagy bilen onuň bahasy hem 24 manata çeli ýokarlandy. Emma bu bahany ilat götermedi. Piwonyň ulanyş möhletiniň geçip barýandygy sebäpli men onu ýene-de 8 manata çeli aşaklatdyrdım. Bu bolsa meni uly delele goýdy. Indi men gaýdyp bu harydy getirmek planlarymy goýup aldım etdim diýip hususy dukanyň efirde adynyň tutulmalygyny toran telekeçide aýdýar. İlatyň aýlyk güllükleriniň, pensiýalarynyň gündelik sarp eden harytlaryna ýetmeýändigi, maşgalatyny eklemek üçin owluk sowda bilen meşgul bolan telekeçileriň bolsa, işleriniň ýatyp barýandygy bolsa, ýekije döwlet emeldarlarynyň ýadyna düşmeýändigini ýaşaýjylardan eşitmek bolýar. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Efirde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Aşgabatdaky kwartiralarda ikinji suw ölçeýiji abzallaryny oturtmak talap edilýär. Aşgabatyň parahat etrapçylarynyň ýaşaýjylaryndan kwartiralaryny aňry gitse 2018-nji ýylyň 1-nji iýunyna çenli ikinji suw ölçeýiji abzalyny oturtmak talap edilýär. Bu barada Azatlygyň habarçylary maglumat berýär. Mundan ozal has sakygy geçen ýylyň 2-nji ýarymyndan başlap häkimetleriň ýaşaýjylardan öýlerini suw ölçeýiji oturtmak barada edýän talaplary güýjedi diýip ençeme paýtatly Azatlygyň habarçylary bilen gurrundeşlikde aýdýarlar. Aşgabatda ýaşaýan 2-nji Amamurad Bugaýew agdalýan habarlary tasdiklap, häkimetleriň täze giridýän düzgün talaplary barada has giňişleýin maglumat berdi. Ýaşaýjylaryň durmuşy problemleri öýme öý aýlanyp, käbir urak padýerlerde bolsa bildirşmekle aýyň 1-nji iýuny çelli, 2-nji liniýa boýunça, ýagny hajatrana hemde hammamy edýän suw liniýasy üçin öz başyna suw çözgülerini oturtmalygyny duýdurdylar. Eger bir neçeli şol oturtmasalar, onu raýatlary bir wagda jerime salynjy gerek bolsa şoňa barýan suw liniýasynyň kesilýäne çelli dillen görkezme berdiler. Diýip Aşgabatly Sençi Bugaýew aýtdy. Ol kwartiralarda suw ölçeýiji enjamlaryň ikinjisini oturtmagyň adamlaryň goşmaça çykdyjy etmäge mejbur bolýandygyny, galyp ertede suw ölçeýiji abzallary oturtmak üçin zerur bolan resmi namalary taýýarlamagyň kynçylyklydygyny gurrun berdi. Suw ölçeýiji gurallaryny 120 manda satmalyk bolan bolsa häzir 350-400 manda aralygyna bahasy. Oň başyndan şonu hasabarlyrma üçin öňkýäli dom problemine baran ýeterlikde bir topar ýere barmalyşyň, ýörüýde plomba goýdurmaly. Çykdyjy diýip Bugaýew belledi. Ol gurrundeşlikde suw ölçeýiji gurallary oturtmak üçin ustalaryň goşmaça el hakyny soraýanyny sözüniň üstüne goşdy. Ýitirýän wagtda orta bilen 4-5 şuna çykýar, ondan pul tölegem şu bahasyny 600 manatdan aňry geçýär. Diýip paýtatly Sençi gurrun berdi. Türkmenistanyň iýrat üçin niýetlenen sosial ýeňillikler ýagny mugutgaz, suw we elektrik togy 1993-nji ýylda ýurdun öňkü prezidenti Saparmurat Niýazow tarapyndan girizilipdi we onun 2030-njy ýyla çenli saklanmagy kanun tarapyndan berkidilipdi. Ýurdun häzirki ýol başçysy Gurbanuly Berdimuhammedow bu sosial ýeňillikler sistemasynyň dogry derejede netijesiz bolanyny aýdyp, 2017-nji ýylyň noýabr aýyna ilatyň mugutgaz, suw we elektrik togy bilen üpjün edilmegini dogry ýatyrdy. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosynyň gepleşikleri Aşgabat wagty bilen saat 7 bilen 9 aralygynda gysga tolkunlaryň 11850 we 15255 ýyglyklarynda efire çykarar. Satelit arkaly efire berilýän gepleşiklerimiz bolsa, öňkü tertibinde dinläp bolar. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Mikrofon öňünde Merdan Sariýew. Özbekistanyň prezidenti Amerikanyň prezidenti Donald Trump'a öz ýurdunda adam hukuklary meselesi babatynda häzirçe çylny gazalan öňe gidişikleriň ýygy testirilmejekdigini aýtdy.
Bu barada Aktamyň iki liderin geçiren gepleşikleriniň netijesi boýunça ýaýradan beýanatynda bellenilýär. Beýanatda iki ýurduň arasynda strategik hyzmatdaşlygyň täze döwri yglan edilip, Trumpyň Şawkat Mirziýoýewiň häkimet başyna geçmegi bilen Özbekistanda syýasy, ykdysady we sosial pudoklaryňda amala aşyrylan möhüm reformalary ikrar edendigi hem nykdalýar. Mirziýoýew Özbekistany uzak wagtlap demir penje bilen dolandyran Islam Kerimowyň ölümünden soň 2016-njy ýylda häkimet başyna geçipdi. Bu gazananlar Amerika bilen ykdysady, syýasy we hukuk hyzmatdaşlygynyň üstürilmegi üçin şertler döretdi, diýip beýanatda aýdylýar. Şeýle-de Mirziýoýew Washingtona eden ilkinji resmi saparynyň dowamynda öz ýurdunda has köp dinni azatlyklary ýoly goýmak üçin ýol kartasyny işläp düzmäge ygrar hem belläpdir. Mirziýoýew Özbekistandaky progresiň ýygy gaýtarylmajakdygyny, şeýle-de hökümetiň ilkinji nowatda özbek halkynyň bähwitlerini aramalydygyny aýtdy, diýip Aktamyň beýanatynda bellenilýär. Şeýle-de beýanatda Mirziýoýewiň gowy dolandyrşy, adalet reformasyny, kanunyň hukmurawanlygyny, ykdysady azatlygy, sosial üsüşi we has açyk konstruktiw daşary gözüňde tutýan 5 ýyllyk hereket strategiýasynyň bardygy nykdalýar. İki ýurduň liderleri terrorizme garşy göreşmek, şeýle-de Owganystanda paragatçylygy, durnuklulygy we ykdysady üsüşi üpçün etmek boýunça bilelikde işleşmek meýillerini tekrarlapdyrlar. Mundan başga Mirziýoýew Trumpyň Owganystan babatyndaky täze syýasatyna özüniň dogry goldawyny bildiripdir. Gepleşikleriň dowamında Mirziýoýew Özbekistanyň bütün dünýä sowda guramasyna agza bolmagy meýil edinýändigini hem ma'lum edipdir. Öz gezeginde Trump Özbekistanyň bu gurama agza bolmak üçin Daşkendiň sowda we ykdysady syýasatlaryny azat etmek ugrundaky alyp barýan tagyllalaryny Amerikanyň tehnik ýardam berjekdigini aýdypdyr. 60 ýaşly Mirziýoýew Merkezi Aziýanyň iň köp ýyllatly ýurduny dünýä açmak we Kerimowyň alyp baran repressiw syýasatyndan uzaklaşmak ugrunda işläp başlady. Ol Özbekistanyň durgunlygy uçuran ykdysadyetini özgertmek üçin hem daşary ýurt sermaýetini ýurda çekmek ugrunda tagalla edip başlady. Özbek prezidenti Amerika soňky ýyly 2002-nji ýylda sapar edipdi. Mirziýoýewiň bu sapary Trump'a strategik taýdan möhüm ýerde ýerleşen Özbekistan bilen gatnaşyklary berkitmäge mümkinçilik berdi. İki lideriň duşsugynyň öň ýany Aktamyň atlandyrylmasydygyň soran ýokary derejeli bir wekili muny mümkinçilik üçin bir penjere diýip atlandyrdy. Dünýäniň bu künjeginde elmydamy bu real gowy mümkinçilikler bolmaýar. Şol sebäpli biz bu hökümet bilen işleşmek finansyklarynyň we saýat bolan ädimlerimizi hüwetlendirmek möhümdigine ynanýarys, diýip Amerikanyň resmisi belledi. Mirziýoýewiň häkimeti döwri ýurdy reformalaşdyrmak ugrunda möhüm çäreler görülen bolsa-da, Aktamyň resmileri bu ýurtda uzak wagtdan bäri dowam edip gelýän. Şol sanda adam hukuklarynyň depelenmegi, din azatlygy, mejburi zähmet, media azatlygy ýaly meseleleriň hem aradan aýrylmagy üçin reformalaryň dowam etdirilmeginiň zerurdygyny nykdadylar. Adam hukuklarynyň we azatlyklarynyň kepillendirilmegi möhümdir, diýip Amerikanyň ýokary derejeli bir resmisi aýtdy. Gepler Azatlyk Radiosu. Eferde habarlar gündeligi bilen men Şaýmerdan Ulumrady kabuldan. Demirgazyk Owganystanyň Gunduz welaýatynyň Kalaýdal atly etrabyny jeňçiler basyp aldy. Kalaýdal etrabynyň ýaşaýjylarynyň belli bölegi bosyp çykmaga mejbur boldy. Gunduz welaýatynyň ýerli geňeşiniň agdasy deputat Seyit Esedulla Sadatyň Azatlyk Radiosyna aýtmagyna görä, Kalaýdal etrabynda 86 oba jeňçileriň ýeçiline geçipdir. Kalaýdalyň ulusallygy talyplar geldi, 86 kişilerimizi talyplar geldi, hökümetiň ýerinden basyp aldy. Uruşda asuda ilatyň köp ziýan çekendigini deputat aýdýar. Uruş sebäpli halkyň öz üýjaýyny terk etmäge mejbur bolandygyny deputat ma'lum edýär. 2000 gurrak adam çölde kyn şertlerde ýaşaýar. Olaryň arasynda aýal we çagalar bar diýip deputat Seyit Esedulla Sadat belledi. O 2000 neferden izafara atdy. Sele maýda oglan bir ýere içere näzesi ýok, köprägilerin aýakalaryna kisinde bir jagramy ýok. Açıp başarı çıkanlar 10 günün dowamında 200 maşgala kömek bolupdyr. Galan bozgullara hökümet ýardam etmendir. İnsanperwer guramalara bozgullara goldaw bermeýär diýip deputat nägelelik bildirdi. Kömek bolmaýandygy üçin bozgullar protest geçiripdir. Bozup çykanlaryň köprägi türkmenlerdir. Kömek bolar diýip çölde olar henidem umyt edip oturýarlar diýip deputat aýtdy. Şundirler Türkmen golamyz Türkmenligimiz diýer %80 birler Türkmen diýer. Şol üçin birleri terbiýeden ýok. Bu hökümete Türkmen gereklerdi diýýär. Hala ham çölde umyt edip ýatylar.
Issiq hawada bozgulların çağaları näsaglapdyr. Kesellere lukmançylyk kömegem ýetirilmendir. Türkmen bolandygymyz üçin bizlere goldaw berilmeýär dip bozgullar nägeýle dip deputat Esedulla Sadat aýdýar. Gunduz welaýatynyň 9 etrabı bar. Gunduz şäherinde jeňçileriň wähem salýandygyny yerli resmiler aýdýar. Welaýatyň 4 etrabı jeňçileriň iýeçiliginde galýar. 4 etrapda hemem Gunduz şäherinde türkmenler goýçun bolup ýaşaýar. Geçen ýyly Gunduz şäherini jeňçiler basyp alypdy. Hormatly dinleyijiler, şunuň bilen habarlar günnüligi gepleşigimizi geçirip utarýar. Saatlar ketmeden soň programmamyzy gaýtadan ýazgyda dinläp bilersiňiz.